doğrusu şu ýylyň hasabyna geçende 2012 hasabyna işlen klipimiz, ikinci klipimiz bolmuş. Klip ady Disen-den atlandyrylýan. Şu klipe goşan deden dostlaryma, rejissörlere, komedyenlere hemmesine köp sag bolsun diýen. O şu ýerde Elfotan işgärlerini, Elfotu studiýanyň işgärlerini, başga da Firuza, Öwada, ama ýa da bir näçe oglanlara köp sag bolsun diýen. Şahatlyk sohbet bilen aslında aýdanda şu şahatlyk sohbet bilen 4-nji işlen klipimiz bolýar. Doğrusu ýoluk bellek geçişmýär hem şahatlyk sohbet bilen işleşmek juda anka düşe ýeňil düşe bir-birimiz bilen juda hat ýakyndan gowulaşýar. Elimde ama täze klipler, täze aýdymlar bilen lezzet berer.